Özbekistan Respublikasyna döwlet saparynyň ikinji gününde ýer bilen hormatly prezidentimiz ýangy Özbekistan seýilgäkine geldi. Özbekistan Respublikasynyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň şany senetini nasip etdi açylan bir medeni we din jaş seýilgäki ýurtdaky iň iri seýilgäkleriň biridir. Hormatly prezidentimiz garaşdyrlyk ýadygärligine ajaýyp güllesesini goýdy. Bu ýerde döwlet başdanymyz ýadygärligiň aýratynlyklaryny tanışdyrdy. Garaşdyrlyk ýadygärligi Özbekistanyň onun edermen we gaýdygysyz paragaçlyk söýjegende rehmetseýär halkynyň şanyny dikeldirdi. Onun eteginde halkymyzyň taryhyna 3 mejek ýyl galdyran ata-babalarymyzyň müdümlük hakydasyna diýen sözler ýazylypdyr. Soňra hormatly prezidentimiziň awtolo kerweni Köksaroy döwlet kabulhanasyna geldi. Köşüň merkezi ýerleşiginde hormatly prezidentimizi Özbekistan Respublikasynyň prezidenti mehirli garşylady. Iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňünde resmi surata düşmek davrasyndan soňra hormatly prezidentimiz bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň arasynda iki taraply duşuş geçirildi. Özbekistan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimizi özbek topragyna mehirli berekläp, döwlet başdanymyza Özbekistana döwlet saparlaryna gelmäge çakylygy kabul eden üçin hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Özbekistana döwlet saparlaryna gelmäge çakylyk hemde türkmen wekiliýetine bildirilen mihmansyýarlyk üçin minnetdarlygyny beýan edip, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaňymyzyň mehirli salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Prezident Şavkat Mirziýoýew diýip bolan özbek türkmen gatnaşyklaryny pogturandyrmakda Gahrman Arkadaňymyzyň ägir tuly goşandyry belläp, türkmen halkynyň milli liderine iň gowy arzularyny beýan etdi. Häzirki wagtda Türkmenistan hemde Özbekistan tiýasy diplomatik, sowda ykdysady, medeni insanperwer we beýleki ulgamlarda hyzmatdaşygyň giň we baý many mazmunly gün tertibini emele getirdiler. Lilikdäki ýygydyryl tagylaryň netijesinde ýödary hyzmatdaşyk depkinli ösüşi bilen tapawutlanýar. Soňra gepleşikler iki ýurduň wekiliýet agdalarynyň gatnaşmagyna giňişen düzümde dowam etdi. Özbekistanyň prezidenti, hormatly prezidentimizi ýene däwrgedek mehirli berekläp, döwlet başdanymyzyň şu gedekki saparynyň iki halkyň arasyndaky köp atyrlyk dostlyk we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň milemezliginiň aýdyň subutnamasy bolup durýanyny bellidi. Dostlyk ýurduň başdany sowda, ulyg, energetika, suw hojalygy ulgamlaryna we beýleki mühim ugurlarda amala aşyrylan lilikdäki işe ýokary baha berip, şunda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaňymyň bitiren ägir tuly hyzmatyny aýratyn beledi. Prezident Şavkat Mirziýoýew iki ýurduň arasynda öýdary harit dolanşanyň möçörüniň soňky ýylda iki hisse artdyrylanyny belläp, haritlaryň görnüşlerini giňeltmegi we erkin sowda tertibini netijeli ulanmagyna tabyna bir görkezjüni ýene de artdyrmak üçin ähli mümkinçilikleriň bardygyny belledi. Şeýlegem senagat kooperatsiýasyny giňeltmek maksady bilen gurulşyk serişdirilerini, derman serişdirilerini, adyk öňümlerini we beýleki istek bildirilýän haritlary öňürmek boýunça täze taslamalara işewur toparlary işeň çekmegiň möhümdigi bellenildi. Energetika ulgamyna da netijeli we öýdary beýiklikde hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Ulgamy iki ýurduň ykdysadetlerini baglanşdyrýan möhüm pudak bolup durýar. Şoňdan baglanykda ýük taşamalaryň möçörleriniň ýygydyryly artdyrylýanlygy, ömrük logistika amallarynyň ýeňilleşdirilýänligi bellenildi. Şeýlegem medeni insanperwer ulgamda hyzmatdaşyk giňeltmegiň möhümdigi aýdyldy. Hormatly prezidentimiz ýokary derejedäki ýygydyryly duşuklaryň tiýasy diplomatik ulgamda iki taraplaryň gatnaşyklary pogturandyrmagyň möhüm şerti bolup çykyşy diýenini aýdyp, halkara gün tertibiniň wajyp meseleleri boýunça Türkmenistanyň hem de Özbekistanyň garaşlarynyň köp babatda gabat gelýänligini ýa-da ýakynyny belledi. We şoň bilen baglykda Türkmenistanyň kemişilik bitaraplyk qiýadatyny we halkara başlangyçlaryny gollaýanlygy üçin özbek tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Bellenşýäli ýurtlarymyzyň halkara we sewit guramalarynyň ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Romasynyň çäklerindäki hyzmatdaşlygy aýratyn ähmetidir. Hormatly prezidentimiz köp taraplaryň görnüşdäki hyzmatdaşlyk barada aýdyp, Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşuklarynyň möhüm ähmetini beledi we sewitimiziň taryhyň dowamyna günnogorun we günmataryň arasynda medeniýet köpürsi, dialog we hyzmatdaşlyk üçin giňişlik bolup hyzmat edenini aýtdy. Arany halat etmeýän halkara gatnaşynyň çäklerindäki hyzmatdaşlyk ýödary gatnaşyklaryň netijeli ugur bolmagyna galýar. Sewit toplulygyny ipçin etmek meselesinde Owgandystanaky ýagdaýa aýratyn ähmet berilýär. Sowda ykdysady ulgamda gatnaşyklar barada aýdylanda bolsa, bu hyzmatdaşlyk ýygydyryly ösdirilýär we häzirki wagtda sowda ulag we kommunikasiýalar, ýalňyş energetika toplamy, tenagat, oba gojalygy, daşky goşulyk goramak ýaly ugurlary öýtüşin alýar. Ýödary harit dolanşygym öýdüş tepkini bilen tapawutlanýar. Ulagamy hyzmatdaşyň ileri turýan urwat durýar. Türkmenistan halkara ulug hyzmatdaşyny ösdirmäge aýratyn ähmet berýär.
Ýurdumyzyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy halkara uly hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönükdirilen atly kararnamany kabul etdi. Türkmenistan bir ugurda syýasatyny durmuşa geçirmege dowam etmek bilen Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly uly boýunça 2026-2030 ýyllar üçin 10 ýyllygyny eglan etmek başlangyjyny öňe sürýär. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň hemde Özbekistanyň günnäger günmatar ulug geçirgesiniň esasy urlarynyň çatyrgyna ýerleşýänini aýratyn belläp, Hytaýyň, Merkezi Aziýanyň, Ýewropanyň ýakyn we orta günnägeriň ulug bolganlaryny utgaşdyrmaga ýardym berýän zerur infrastrukturany hemde şertleri döretmek üçin tagallarly birleşdirmegiň mümkindigini aýtdy. Şoňdan baglanykda Hytaý, Gazagystan, Özbekistan, Türkmenistan we ondan aňry Hazar deňizine hemde par taryhyna çykýan ulug urunyň aýratyn ähmiýeti bellenildi. Döwlet başlarymyz Türkmen halkynyň milli lideri bilen ulul geçirilen ýokary derejedäki duşukda gahrman arkadamy tarapyndan Türkmen özbek serhedinde dünýäniň iri ulug kompaniýalaryny we halkara mali institutlaryny çekmek arkaly tarap alat ulug logistika merkezini döretmek baradaky mesele seretmegiň teklip edilenini aýdyp, Türkmenistanyň bu urdaky bilelikdäki işe taýýardan tasdiklady. Energetika ulgamy iki ýurdun hyzmatdaşlygynyň ileri türýän urlarynyň biri bolup durýar. Häzirki wagtda Türkmen elektrik energiýasy Özbekistana eksport edilýär. Gaz pudugyna da netijeli hyzmatdaşlyk gösterilýär. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň bu hyzmatdaşlygy özara kabul ederlikli şertlerde çuňlaşdyrmaga taýýardygyny belläp, gaz ulgamyna strategik hyzmatdaşlyk meselelerini ara-ara maslahatlaşmagy dowam etmegiň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Şeýlegem obagyjylygy, chemiýa senagaty, maşyn gurulşygy, metallurgiýa, gurulşyk senagaty, ekologiýa tehnologiýalary, dokma we derman senagaty ýaly urlarda hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin bar bolan mümkinçilikleri netijeli peýdalanmagyň mümkindigi bellenildi. Su meselesi iki taraplan we sewit gatnaşyklaryna möhüm orny elýär. Şoňdan baglanykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň su energetika meselelerini halkara hukugynyň amumy ikrar edilen kadrlary esasyna garalmalygyndan, söýgütleriň özara hormat goýmak we tebtiň ähli döwletleriniň beýikliklerini nazara almak ýörelgeleri esasyna kabul edilmeliginden we su meseleleriniň halkara guramalarynyň gatnaşmagyna ara alınıp maslahatlaşmalydygynyň ur alynýanyny belledi. Medeni insan-perwer hyzmatdaşlyk iki taraplyň gatnaşyklarynyň aýrylmaz böle bolup durýar. Taryhyň, diliň, diýip desurlaryň we ruhy, ahlak gymmatlyklaryň amumlygy bir hyzmatdaşlygyň bir büniýady bolup durýar. Medeniýet ulgamynyň wekilleri iki ýurtda geçirilýän halkara çärelerine işe gatnaşýarlar. Şeýlegem bilim salyk öwreşilgenlerine, şol sanda lukmançyk bilim babatda hyzmatdaşlyk ýeňetmek üçin mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Häzirki wagtda arkadaş şäherine almy barlygy beceriş we öýlemçi kuwatlyklaryny özüne jemleýän iri lukmançyk klasterini döretmek boýunça işler alınıp barlýar. Şeýlegem hormatly prezidentimiz bütün terbiýe we sport ulgamyna gatnaşyklary hasa işleňleşdirmegiň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Sözüň ahyrynda döwlet başlarymyz Türkmen özbek gatnaşyklaryny ösdürmäge şahsy goşandy üçin prezident Şavkat Mirziýoýewa minnetdarlyk bildirip, bilelikdäki tagallarlaryň netijesinde Türkmenistan bilen Özbekistan Respublikasynyň arasyndaky diýip bolan dogunlyk gatnaşyklaryň iki ýurdun we olaryň halklarynyň beýikliginde mundan meýlekde özara beýiklikli hyzmatdaşlyk ruhyna ösdüriljekdigine anan bildirdi. Giňişlerindäki gepleşikleri tamamlanandan soňra döwlet başçylary sanyl ulgam arkaly Türkmen özbek tergetýaka söwda dowlagynyň açylyş dawrasyna gatnaşdylar. Ünki dawaramyzda Daşowat we Xarezm welaýatlarynyň wekilleri sanyl ulgam arkaly gatnaşýarlar. Ilki bilen Xarezm welaýatynyň il syýlagly ýaşulsyna söz berýär. Assalamu alaykum. Hurmatly prezidentler, kadirli kardeşler, hurmatly eldaşlar. Bugünkü mana şu iki devletning jahon bozori deb atalgan merkezi açılışı bilen hammaga mübarek bolsun. Başlagan işlerimiz oňundan başlangan bolsun. Men gurur bilen, faxr bilen hamda şükrana bilen gaplayatyrman. Nega degende bu 1000 ýyllar aşa Türkmenistan, Özbekistanyň dostlugyga koýulayotgan yangi bir dadil qadam deb kabul kılıp oturupmiz. Hürmetli eldaşlar, elbette şunday bolup ham kalady. Hürmetli prezidentler, mana şu jahon bozorunun açılış marasimiga bir dua kılıp berişleriňizni iltimas kılıp kalaman. Indi bolsa, Daşowat welaýatynyň il syýlagly ýaşulsyna söz berýär. Assalamu alaykum, çuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti. Assalamu alaykum, çuňur hormatlanýan Özbekistan Respublikasynyň prezidenti. Öz başyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan ata-babalarymyzyň dost oğulluk,
goňşuçylyk gatnaşyklarynyň netijesinde halkymyzyň bol elin bagtyar durmuşyny bize bagş edip, şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, Arkadağly Gahrman Ferdarymyz size, Özbekistan Respublikasynyň hormatly prezidentine ýaşul nesliniň adyndan köp sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähbitli tutýan tutumly işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Siziň başlangyjyňyz bilen gurulan Döwrewap Türkmen Özbek Sowda Merkeziniň açılış dabarasyna şu tarihi fursatda ak pata bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Bu işti başlaganımızda hurmatly prezidentimiz bizni aziz mehmonimiz Serdar Gurbangulyevich bilan asosda Aşgabatda qo'ygan edik. Mana natija bo'layapti. Bugun mana shu buyuk ishni amalga oshirganlarimiz bilan tabriklab, iloyim mana shu ishlarimiz qutlug' bo'lsin. Tabriklayman. Mana shu ishlarimiz bardavom bo'lishiga niyat qilaman. Katta rahmat sizlarga. Türkmen Özbek Serhat Yaqa Sowda Merkezining açılıp ulanmagy berilmegine ak pata berýäs. Gutly bolsun. Sonra hormatly prezidentimiz Özbekistan Respublikasynyň ýokary döwlet sylagy, oli darajali dostluk ordeni bilen sylaklamak dabarasy boldy. Prezident Şavkat Mirziyoyew hormatly prezidentimiz we dabara gatnaşlary mehrini bereklep, döwlet başlarymyza Özbekistanyň ýokary döwlet sylagyny, ýokary darajali dostluk ordenini gowşurmagyň özü üçin uly hormatlygyny belledi. Bilinçäli şeýle çözgüniň kabul edilmegi, hormatly prezidentimize goýulan tüýs ýürekden hormatyň we ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlugy, ýöwara ynançmak hemde strategik hyzmatdaşlygy puturandyrmakda bitiren hyzmatlarynyň Özbekistanyň halky tarapyndan ikrar edilmeginiň aýdyň nişanydyr. Özbekistanyň prezidenti bugünkü gepleşikleriň dowamynda iki taraplyň hyzmatdaşlygyň ähli ugurlary boýunça mühim araşyklaryň gazanlandygyny, hormatly prezidentimizin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň binýadyny goýan ýoluny münasip dowam edýänini bellep, doganlyk Türkmenistanyň gazanýan üstünlükleri bilen hormatly prezidentimizi ýene döwrede gutlady. Siz görnükli döwlet işgary höküminde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy, meniň gadyrly doganym Gurbanly Berdimuhammedowyň işini münasip dowam edýäňiz.
ozalan belleşim ýaly ýurdunuzda adamlaryň abadan durmuşynyň ygtybarly binýadyny döredýän giň göçerli taslamalar durmuşa geçirilýär. Men her gedek dogonluk Türkmenistana baramda, sizin ýol başlaryňyzda amala aşyrýan eger türlü işleriň şaýady bolýan diýip prezident Şavkat Mirziýoýew belledi. Dostlukly ýurduň prezidenti geçirilen gepleşikleriň dowamyna Arkadaş şäheriniň himmeler üçin nusguluk bolup durýanyny belläp geçenini aýtdy. We şunun bilen baglyqda Özbegistanyň degişi ýol başlarynyň bu şäherde taparda bolanlaryny, şäheriň infrastrukturasynyň olarda ýakymly täsir galdyranyny we innowasion şäheri gurmakda dogonluk Türkmenistanyň köp wady öwrenip boljakdygyna üns çekdi. Prezident Şavkat Mirziýoýew iki ýurduň Birleşen Milletler Romasynyň çäklaryny, köp sanly kararnamalarynyň awtordaşy bolup çykyş edýänliklerini, halkara gatnaşyklaryna, ýurtlarynyň garaşlarynyň gabat gelýänini, bu gatnaşyklaryň beýleki döwletler üçin görelli bolup durýanyny belläp, hormatly prezidentimizi Özbegistan Respublikasynyň ýokary döwlet sylagynyň berilmegi bilen ýene döwregede tüýsürekden utlady. Hemde bu sylagyň iki ýurduň arasyndaky bir dostlugyň we strategik hyzmatdaşlygyň nyşany bolmagyny, hemde döwlet başlarymyza ýene döwregede bir jan saglyk, täze üstünlikleri türkmen halkyna bolsa paragatçylyk we abadançylyk arzu etdi. Soňra Özbegistan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimize oli derejeli dostluk ordenini gowşurdy. Hormatly prezidentimiz Özbegistanyň ýokary döwlet sylagy bilen sylaklamak baradaky kabul edilen çözüm üçin Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew minnetdarlyk bildirip, bu sylaga Türkmenistanyň halkyna goýulan ýokary hormatyň nyşany, köpasarlyk türkmen özbek dogonlygynyň subutnamasy hökümini kabul edýänini aýtdy. Bilinşýäli, biziň umumy taryhymyz, medeniýetimiz Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasynda dostluk gatnaşyklaryny we hemme tarap bilen hyzmatdaşlygy puwturlandyrmak üçin bir binýat bolup hyzmat edýär. Häzirki wagtda Türkmenistan we Özbegistan hoşnýetli goňşulyk, ýödary hormat goýmak we din hukukly hyzmatdaşlyk ýörelgelerine esaslanýan döwletara gatnaşyklarynyň nusguluk derejesini görkezýärler. Döwletdaşlarymyz köp ýyllyk birlikdäki işiň dowamyna siýasat, ykdysadyýet we beýleki möhüm urlarda ýokary netijeleriň gazanylmagynyň onurjydygyny belläp, prezident Şavkat Mirziýoýew ýene döwregedek minnetdarlyk bildirdi we bir jan saglyk döwlet hemde halkara işlerine uly üstünlikleri Özbegistanyň dogonluk halkyna bolsa paragatçylyk, arwaçlyk we abadançylyk arzu etdi. Soňra iki tarap bilen resmi namalary alşmak davrasy boldy. Olaryň ataryna Türkmenistanyň Ahal vilayatynyň häkimligi bilen Özbegistan Respublikasynyň Daşkent oblastynyň häkimetiniň arasynda sowda ykdysady, alymy-teňki we medeni insanperwer urlarda hyzmatdaşlyk etmek hakyna ulalaşyk. Türkmenistanyň Daşoğuz vilayatynyň häkimligi bilen Özbegistan Respublikasynyň Garagalpak Respublikasynyň ministrler geňeşiniň arasynda sowda ykdysady, alymy-teňki we medeni insanperwer urlarda hyzmatdaşlyk etmek hakyna ulalaşyk. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň häkimligi bilen Özbegistan Respublikasynyň Kaşgadarýa oblastynyň häkimetiniň arasynda sowda ykdysady, alymy-teňki we medeni insanperwer urlarda hyzmatdaşlyk etmek hakyna ulalaşyk. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň häkimligi bilen Özbegistan Respublikasynyň Surxandarýa oblastynyň häkimetiniň arasynda sowda ykdysady, alymy-teňki we medeni insanperwer urlarda hyzmatdaşlyk etmek hakyna ulalaşyk. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutu bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky strategik we tewtara barlyklar institutunyň arasynda Türkmen Özbek bilermenler geňeşini döretmek hakyna ehtnama. Türkmenistanyň Döwlet Hukuk we Demokratiýa institutu bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky kanunçylyk we hukuk syýasaty institutunyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakyna ehtnama. Türkmenistanyň Adalet ministrligi bilen Özbegistan Respublikasynyň Ýustisiýa ministrliginiň arasynda 2026-2027 ýyllarda hyzmatdaşlyk etmegiň maksatnamasy. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Özbegistan Respublikasynyň Medeniýet ministrliginiň arasynda 2026-2027 ýyllarda medeniýet babatda hyzmatdaşlyk etmegiň maksatnamasy. Biyolog hukukçylyk öpçületmek meseleleri boýunça Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbegistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ýödary düşünşmek hakyna ehtnama.
Türkmenistan hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda saglyk goraş we lukmançylyk ylymlary babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalaşak. Halkara avtomobil ýolagçy we ýük gatnagy hakynda Türkmenistan hökümeti